Türkmenistanyň gazanan ilkinji we ýeketäk olimpik medaly üçin prezidentiň ogly taryplanýar. Tokyoda geçirilen olimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň adynan çykyş eden agyr atletikaçy Polina Guryewa ýurdun garaşsyzlyk taryhynyň ilkinji olimpik medalyny gazandy. Ýöne türkmen häkimetleri sport ustadynyň gazanan bu ýeňiş üçin prezidentiň ogly we vice-premier Serdar Berdimuhammedow taryplaýar. Türkmen resmiýetleri Serdar bolmadyk bolsa medalym bolmady diýen pikirleri öňe sürüp ila tarasyna wagty işlerini geçirýärler. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şu günler häkimetler Lewap welaýatynyň bilim bölümine ýörüýte çäreleri gurnaýarlar. Çäreleriň dowamynda häkimetler ýurdun garaşsyzlyk taryhynyň ilkinji olimpik ýeňişini prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň bagtly gadam bilen ilteşdirýärler. Kiçi Berdimuhammedowyň aýagy düşüp bu medal bize nesip etdi diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy çärede çykyş eden bir resmiýiniň sözlerini sitirleýär. Polina Guryewa Olimpiýa oýunlarynyň 20-nji ýylda geçirilen sport bäsleşiklerini agyr atletika boýunça 59 kilogram agram derejesine çykyş edip 217 kilogram agram götürmek bilen kümüş medala munasip boldy. 21-nji awgustda Aşgabatda sport ustadyna syýlamak dawrasy geçirildi. Ol Türkmenistanyň at gazanan sport ustady diýen hormatly at bilen syýlaglandy. Dawara gatnaşan Serdar Berdimuhammedow sport ustadyna ähli amatlykları bolan 3 otogly jaýyň hemde Lexus LX 570 Sport Plus kysymly awtoglugyň açyryny gowşurdy we ony $50.000 meşberine pul syýlagy bilen syýlaglady. Türkmenawatda geçirilen hoşarlyk maslahatlaryna Kiçi Berdimuhammedowyň propagandasyna bat berilýär. Eger Serdar bolmadyk bolsa medal hem bolmady diýen pikirleri öňe sürýänler bar. Diýip bir ýygynaga gatnaşyjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowyň 39 ýaşly ýeketäk ogly Serdar Berdimuhammedow soňky ýyllarda Kakaz tarapyndan ýylyna ýokary wezifelere belenildi. Finçler gyýsy wagtyň içinde prezidentiň oglunyň wezife baskançaklaryny barha kän tejribe toplamagyna salgylanyp onuň prezident wezifesine taýýarlanylýan bolmak ähtimallygyny aradan ayırmaýarlar. Kümüş medal Kiçi Berdimuhammedowyň reklam edilmegine gurban bolýar diýip bir ýygynaga gatnaşyjy Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrun döşlükde aýtdy. Ýygynaga gatnaşyjylar Lewap welaýatynyň bilim bölüminden gurnalýan çäreleri hoşarlyk maslahatlary atlandyrýarlar. Çäreleriň dowamyna prezidentiň ogluna hoşarlyk sözleri aýdylýar. 21-nji awgustda paýtagat Aşgabatda geçirilen sport ustadyny syýlaglamak dawrasyna hususan Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedowa hoşarlyk we minnetdarlyk sözleri gaýtalandy. Polina Guryewa özüniň media çykyşlaryna gazanan kümüş medalyny Gurbanguly Berdimuhammedowa hemde türkmen halkyna bagyşlaýanlygyny ma'lum etdi. Olimpiýa oýunlarynyň öň ýany Aşgabatda türkmen türgenlerini halkara bäsleşigine uğratmak dawrasy geçirildi. Dawra sport resmiýetleri bilen bir hatarda Serdar Berdimuhammedow gatnaşdy. Tokyo 2020 Olimpiýa oýunlaryna Türkmenistanyň 9 türgeni gatnaşdy. Polina Guryewadan başga hiç bir türgen bäsleşiklerde ýeňiş gazanyp bilmedi.